Balqan vilayetinde istaparına bolýan Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz şeýlede iş maslahatyny geçirdi. Onu Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek bilen bagly meselelere teredildi. Gahrman Arkadagymyz iş maslahatyna gatnaşjylary ýüzlenip şu ýylyň 4-nji iýulyna hormatly prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyny geçirmek hakynda karara gol çekenligi we onu bu maslahaty ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegiň bellenendigini aýtdy. Gahrman Arkadagymyz maslahata gatnaşjylary ýüzlenip häzirki wagtda bu iri halkara çäre taýýarlyk görmegiň çäklerini ýurdumyzyň ministrlikleri, pudoklyň dolandyryş edaralary tarapyndan degişli işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Şeýlede Gahrman Arkadagymyz hormatly prezidentimiziň degişli karary esatyna ýakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty geçirmek babatda ılalaşyga gol çekilendigini bellidi. Şoň bilen maňlylykda Gahrman Arkadagymyz bu resminamadan gelip çykýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmegi ornuny zerur tagallalaryň edilmeligini bellidi. Türkmen halkynyň milli lideri sözüni dowam edip, abada milli fiýakatçylyk zowlagynyň çäklerini awadanlaşdyrmak we aradatçylyk işlerini ýokary hili hemde öz wagtynda ýerine ýetirmek meselelerini zerur üns berilmeligini aýtdy. Şoň bilen bir hatarda mehmanhanalarda daşary ýurtly mehmanlary ýokary derejede hyzmat etmek üçin zerur şertleri döretmegi, olarda lukmançylyk, hususan tiz kömek awtologlarynyň şeýlede söwdan okatlarynyň talabalyk işlemegini üpçün etmegiň zerurdygy aýdyldy. Gahrman Arkadagymyz jemgyýetçilik tertip düzgünligi we howpsuzlyk meseleleri barada aýdyp şäherleriň geçirilen döwründe Türkmenistanyň hary we hukuk goraýjy edaralary tarapyndan jikmejik tertip düzgünüň howpsuzlygyň berja edilmeginiň gödökçülükde saklanylmagynyň möhümdigine ünsükdi. Şeýlede Gahrman Arkadagymyz forumyň çäklerini guraljak meden insanperwer şäherleriň aýratynda Merkez Aziýa ýurtlarynyň milli günleriniň hormatyna guraljak dostluk konsertiniň milli tagamlaryň festivaliniň guramaçylyk derejesinde möhüm ähmiýet berilmeligini belledi we bu babatda öz maslahatlaryny berdi. Şoň bilen bir hatarda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz halkara forumy giňden beýan etmek üçin internet serişdelerinden peýdalanylmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, bu orada degişli maslahatlaryny berdi. Soňra iş maslahatyna gatnaşjylar halkara forumy ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek üçin öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek ornuny ähli gujur gaýratlaryny, zehinini, ukyp başarnyklaryny gaýrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Gahrman Arkadagymyz maslahaty jemläp, hemmeleri berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny we alyp barýan işlerinde mundan beýlägem üstünlükleri ardy etdi.